ana fasta'id billahi mineşşeytanirracim. Eger de Kur'any okujak bolsaň, Allah'tan pena soraya, pena sora şeytan şerrinden. Çünkü peygambere bolan emir ummatyna da degişdi. İkincim, muni diňe şeytanyndan näl, başga zatlardan pena soraya, sorabilýän. Mysal üçin, sen adam birinden gorkýan, urkýan, soň bir zalymin zulmünden ya yerden ya boy zatdan gorksaň, sen pena sorabilýän Allah'tan. Ey Allah'ım, şunu şerrinden sakla ber diýip, şunu pena sen a'udhu billahi minka aw a'udhu billahi min şerrika. Ey men Allah'tan pena sorayan senden ya da sen şerrinden. Buna delil näme? Hasanna Meryem surasynda Meryem aleyhisselam çete çykyp iki galanna şoň ýanyna Jibril aleyhisselam Adam suratyna öwürlük gelýär Allah tarapyndan. Şonda Meryem aleyhisselam gorkup urkup näme diýär? Qalat inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiyya diýen.